Salam mehriban dostlar. Hemmejämiziň bilişimiz ýaly bu akşamda täzil münasibetli diyar toy mekany bilen bilelikde Aynur Aknur Himiýa Önümler kärhanasynyň bile gurnamagyna şow akşamy dowam edýär. Elbetde bugünkü şow akşamyna bizem özümiziň tanyş bol toparymyz bilen mihmançylykda. Ene mehriban toparçylar bugün diyar toy mekany öňkülerinden hem has owadan olypdyr tölemem. Şuň kadar şu diyar toy mekanyna yer ýok diýdiler. Evet. Bugün ziyar toy mekanı kaynar gitmeyi de diýär. 2021'den 20'ga geçýär ziyar toy mekanına şartlyk şowun bilen. Täze ýyl goý her biriňiziň arskaly boljagyny arskal bereket awra getirsin galy berde ziyar toy mekanı bilen bilelikde Aknur Aynur Himiýa kärhanasy bugünkü şowun sponsorlugyna hyzmatda. Let's go. Ho. Let's go. Ho. Let's go. Bir bolsun hani unut gaýry gamy ýene bir bolsun hani unut gaýry gamy ýene bir bolsun hani unut gaýry gamy ýene bir bolsun hani Oýuny bol ýadamay gaýtma ýok gaýnamay ýadgylar üçün ýene de ak getleri ulgamda ýadgy hili betinden iňpet full HD'de çekinme çıkkana do yardaman bir gaydam zok sakna biz bilen yarılıp dur bugün gaygılar karışıp dur uçar bugün ak getleri yadgı başladı aç defteri birleştir hani elleri yadgı başladı ak getleri seni değmeri hani tam soynalı birleştir hani elleri yadgı başladı ak getleri Let's go. Ho. Let's go. Ho. Yeah. I do my darling. Çalın çalalı. Bol kalır elleri. Yeni dans oynar bir tankanada gol şeyle aca çekinme çıkkana do yardaman bir gaydam zok sakna biz bilen yarılıp dur bugün gaygılar karışıp dur uçar bugün ak getleri yadgı başladı aç defteri birleştir hani elleri yadgı başladı ak getleri seni değmeri hani tam soynalı birleştir hani elleri yadgı başladı ak getleri